Murgap derýasynyň kenar ýakalarynda ýaşaýan ýurtdaşlarymyzyň berýän habarlarynda derýanyň suw ýagdaýy kritik derejelere düşendigi aýdylýar. Derýanyň we ondan aýrylýan kanallaryň suwlary demirgazga tarap gitdigiçe azalyp, akyş tezligi nolu düşüpdir. Ekin suguriş döwrüniň hem başlanmagy bilen suwuň ýoklugy hasam belli bolýar diýip, ýol öten we töweregindäki ýaşaýjylar howatyrly meseleni biziň bilen paýlaşdylar. Bize Hindukuş barajyndan gelip goşan suratlarda barajda suwuň tyşytly ulanylmagy üçin çäkli akydylýandygyny aýdan habarçymyz barajyň orta meçhörüň aşagynda berer ýaly hem suwunyň ýokdugyny belläp geçýär. Bu gurukçylygyň esasy ziýan görjekleri Murgap derýasyndan çekilen kanallaryň boýundaky ekinçilikler bolup durýar. Kanal boýundaky ekinçiligiň ziýan görmegi bolsa, şol ýeriň halklarynyň ykdysadyetine göndöngen oňaýsız täsir etjek. Bu barada bolsa resmi taýdan şu wagtçely habarlarda we jogapkar kuramalardan hiç ýeli bildiriş ýa-da duýduruş bolmady.